Adam özüni halal zada, dünýesine peýda, ahyratyna peýda diýmese, ýa filmleň öňünde oturar, ýa bazarda ýalandan wagtyny geçirer. Nagadar türkmen gelin gyzlary bar, ömrüni ýalandan bazarlarda aýlanyp geçirýärler. Näme özlerini ýa dünýelerini halal dünýelerini peýda, ýa ahyratymy peýda diýip özüni güýmemänseň, Şolaň nebsi olary güýmäp aýlap tirkäp gezip bärde. Nebsi biderek ýerde ömürlerini geçirtýärde. Ýa bazarlarda, ýa filmlerde, ýa mobaýlyň güýmemelerinde Internete girip, pahyrjyk wagtyny geçirip, soňram bir ýagdaýa girýär, gijeler tä daň atýança şoň başynda bolup, nagat gyzlar, nagat gelin, nagat erkek oglanjyklar gül ýanak, hakylly, edepli, haýaly, perişde ýanak bolup ýaşamaly adam, oňam ýuwaş-ýuwaş şoň içine bükülli girişip, daň atanda ýatýar, öýlände turýar. Oňam şu bernama bilen ömrüni geçirip barýada. Äjip geň zat eý jemagat. Bi ylym zamanda gaýgysyz aýdybermeli gürrüň haşyla. Şo bernama girýän adamda geň zat, gelin bolsa äriniň gözünden gaçýa, erkek bolsa heleýiniň gözünden gaçýa, ene, ata, ogul, gyz ýuwaş-ýuwaş şol adamdan hanabada bizar bolýada. We şol adamyň özi-de hanabadasyndan içersinden bizar bolýa. Äjibi bibereketçilik getirýä-de, ýalandan güýmense şu desga.